Bana kofe. Näl kofe? Двойной ve ağır jedip. 2 minut. Bu men oturgucum. Bök. Bağışlar sana. Maňa aýtmadylar. Ruhsat berseňe tanıştyrsam, meniň adym Şoň bilen oturduk. Kelläme ağrym salasym gelenok. bilýäňizmi? Men Bergama gazetiniň wekili. Amaňa bildirenok. Näçe şeker? Men görýärlik ikisini sal. Biziň gazetimizde doglan onuňda ulu makala ýazmakçydy. Ona da başda hypatynma. Tölemelimi? Ýok, mut. Olar ýala bolsa bolýar. Men taýyp, seneme gerek. Käbir maglumatlary siziň ýakyn dostlaryňyzdan aldym. Olar aýtdylar, Yeri, menden näme bar eken? çyn ýürekden ýalmasam portret gowan boljak däl. Elbetde göräýmana, ýerbede adamam däl, daşda görä meşhur. Ýöne adamçylyk ýok diýip aýdýarlar. Men adamçylygym ýokmy? Men de adamçylyk ýokmy? Hawa. Haýsy aýtdyň?